Bu habar iş gözleyenler üçün Avtoyol Hocalyk Jemgyýeti Adam Maýasy bölüminiň hünärmeni HR hünärmeni wezipesi üçün boş iş ornuny yglan etdi. Eger HR-diň zähmet depderçelerini doldurmakdan we zähmet ruhsatlaryny resmileşdirmekden ibaret dip pikir edýän bolsaňyz, biz bu düşünjäňizi düýbinden ütgetmäge taýýar. Häzirki zaman HR ulgamy bu toporlary döretmek sungaty, işberjiniň awraýyny kemala getirmek, feljerş işleri, biznes psihologiýasy we ütgeşmeleriň hereketleri enerji buýujudyr. Bu kärhana degişli ugur boýunça iş tejribesi bolmadyk dalaşýarlar hem işe kabul edip bilýär. İşberji tarapyndan dalaşýaryň iş tejribesinden has köp oň şahsy käsiýetlerini, ösüşe taýýarlygyny, işe jogapkärçilikli çemeleşmegini hem-de işgärler bilen işleşmegi häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmäge bolan ymtylşyna üns berilýär. Hünärmeniň esas wezipelerini işgärler saýlap almak, täze işgärleriň işe uygunlaşmagyna ýardam bermek hem-de kompaniýanyň korporativ medeniýetini ösdürmek girer. Goşmaça maglumatlar üçin ekranyňyzdaky telefon belgi we elektron salga ýüz tutup bilersiňiz.